Sizin kim olduğunuzdan tanınan Türkmen. Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy, Gahryman Arkadağymyzyň beýik başlangyçlary, bilen tutumlary bilen ata watanymyz kuwwatly döwlete öwrüldi. Türkmen bütün dünya özünü tanıdıp geldi Türkmen. Bugün tanınmasa siz onu ekar. Sizin kim olduğunuzdan tanınan Türkmen. On aňaryk taryha da gidip durjak gelmen. Kakan, ağan, ataňdan şonordan sonra şäheriň bir gunoya bir ýerine bir türkmen boldy, bütün şäheri sandyraknadyp tanadýar. Oň üçin baran ýerine hökman özüni tanadýar. Sizin kim olduğunuzdan tanınan Türkmen. Mertlik, namusçanlykdy, utanç haýalykdy, ýeke sözlülükdi, dostna opadlykdy, diňe goňlukda tanadýar. Näme siňeň üstüne men kireýärmi diýoň? Akly ýerine adam tanar Türkmeni. Türkmen bütün dünya özüni tanıdyp geldi Türkmen. Bugün tanınmasa siz onu ekar. Sizin kim olduğunuzdan tanınan Türkmen. Nurverdi Han, Sultan Sancar, Alparslan, Aňaryk gidibem durmady. Ağaňdan, kakaňdan, ataňdan sonra nähindi Türkmen.